Bütün Dünya Sağlığı Gowraşy Guramasynyň baş edarasynyň öňünde türkmen piketi. Polisiýa we halkara gurama şäher sebäplerini nirdiňi kesgitläp bilmedi. 29-30 sentýabrda Türkmen Dewleti Hereketiniň lideri Murat Gurbanow Bütün Dünya Sağlığı Gowraşy Guramasynyň Jenewadaky baş edarasynyň öňünde piket geçirdi we Türkmenistanda koronavirus meselesine ünsü çekmäge ýynanşdy. Türkmenistan Demirgaz Kareýa ýaly kesel we ölüm hadisalary şol sanyna Aşgabatda da köp resmi däl habarlara garamazdan öz çägine Covid'in bardygyny inkar etdi. Maglumaty görä, piket başlamazdan odul Gurbanow Jenewa şäher häkimligi bilen habarlaşypdyr we ýeke özi piket geçirmäge ruhsat gerekmejekdigi barada jogap alypdyr. Şeýle de bolsa, saat 15:30-da Gurbanow Bütün Dünya Sağlığı Gowraşy Guramasynyň binasyna girip piket geçirmek niýeti barada Bütün Dünya Sağlığı Gowraşy Guramasynyň baş edarasynyň howpsuzlygyna habar berende, Bütün Dünya Sağlığı Gowraşy Guramasynyň baş edarasynyň goloýundaky çäkleriň ýokdugy sebäpli oňa çäre görmäge hukugynyň ýokdugyny aýdypdyr. Muňa jogap hökmünde Gurbanow polisiýa jaň edip çağırdyr. Maglumatlarymyza görä, yerli we Gowraw diplomatik polisiýasynyň işgärleriniň şeýle hem Bütün Dünya Sağlığı Gowraşy Guramasynyň jogapkar işgärleriniň gatnaşmagyna goşmaça kadyet işi geçirildi. Netijede hiçbir tarap şäher sebäpleriniň sereketiniň nirden geçýänini anyk görkezip bilmedi. Polisiýa işgärlerinden biri munyň ýaly kenide çenli gawat gelmänligini aýtdy. Gurbanowa ýüz çykan çözülmedik meseleler sebäpli piketi ýatyrmak teklip edildi. Emma ol boýuna gördi. Yerli polisiýa bolsa, türkmen aktivistiň Bütün Dünya Sağlığı Gowraşy Guramasynyň baş edarasynyň goloýundaky şäher meýdanyna piket geçirmäge hukugynyň bardygyny açaçan aýtdy. We halkara guramasynyň wekilleri ahyr soňy razy bolmaga mejbur boldular. 30 sentýabrda 4 saat dowam eden çäre täsirçiliksiz Gurbanow Bütün Dünya Sağlığı Guramasynyň baş edarasynyň goloýuny piket geçirmegi dowam etdirdi.